Aziz adamlar, soňky günler internet ulgamynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanunlary esasynda saýlanan prezident babatda ýalan maglumatlar peýda boldy. Şeýle maglumatlar ýaýratýan bir insap adamyň kime we nähili maksada gulluk edýäni hemme mälimdir. Olar gurjak ýaly döwletimiziň, jemgyýet ýurdumyzyň ýeten sepkitlerini görüp bilmezçilik edýänlerdir. Halk köpçüliginde bu toslama ýalan habaryň awtorlaryna ýigrenç duýgusy döredi. Azwirlik, jewislik, mertlik, öz başlyklaryna hormat goýmak türkmen halkynyň ganasynyň häsiýetdir. Gelin, şonuň üçin ýalan maglumatlar ýaýratýan bir insapdyry näletläp, asuda parahat durmuşda ýaşaýan türkmen halkynyň bir watana, bir maksada gulluk edýänligini suwd edildi. Şol bir wagtda hormatly prezidentimize uzak ýaşlylar, gadyrly ýerleşler, türkmen ýaşly. Gelin, her kim bu başlangyjy bolap, ýalan we tökmekçilikli maglumaty dur we besinliliği paýdaly. Gelin özlerimizin sahypalarymyzda ýalan maglumat ýaýradanlary gysgaýylmalarymyzy ýaýradaly. Goý bilsinler Türkmenistanyň ýaşlarynyň jewizdigini we bizim kalplarymyzda ýalana we töhmete ýeri ýokdur.